Galla oragına badalga bermekde barasy Ýakal vilayatynyň Änew şäheriniň medeniýet öýünde maslahat geçirilmegine başlandy. Çykyş edenler ýurdumyzda şeýle akally gallaçylaryň türkmeniň ak boğdaýynyň bereketli hatyryny ösürip etişdirenliklerini, ony gysgawatda ýetkisiz ýygnamagyň şuwun köwüniň gaýra goýulmasy wezipetdigini bellediler. Soňra Änew şäherinde ýerleşýän Milli Ak Boğdaý Muzeýine gezelen täsiri boldy. Soňra boğdaý oranatlyşanlar Änew şäheriniň golaýyna ýerleşýän Seyitçi Malettin ýadygarlyklar toplumyny, gadymy binanyň guruluş aýratynlyklary hemde oň taryhy barada gymmatly maglumatlar bilen tanışdylar. Vilayetde galla orana bismillah etmek dawratyna atnaşylar soňra bu şäheriniň geçiriljek ýerine Ak Boğdaý ýetiranyň şäherindäki Akynny meýdanyna geldiler. Bir ýerde boğdaý oraguna badalga berildi. Edid Allah'ım, pehim paykaz ummani Mağtumul Pırağı yılınyň bu mübarek tähetli gününde hormatly prezidentimizin gally oraguna beren ak patasyna ruhlanyp gally oraguna girişýän bereketli ahal vilayatimizin zähmetkeş daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolsun. Ya yaradan Allah'ım, özüň bereketine bereket goşup daýhanlarymyzyň ihlas bilen ýetişdiren bu sursak ak buğdaý dänelerini isrip ýygnap watan harmanlaryna tawsyryp döwlet öňündäki galla borçnamalarymyzy uly üstünlikler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli özüň niýetler eyle. Ýurdumyz parahat, ýyllarymyz aman, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz ırsgal döwletli eyle. Ve kur Rabbi enzilni munzilen baraka ente hayrul munzilin. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Şäheriniňde bereket, arkadaly gahryman Hazır Erdarymyz. Şäheriniňde bereket, gahryman Hazar kadamyz. Şäheriniňde bereket edermen bawa daýhanlar. Soňra boğdaýly meýdana kombaýnlaryň sağlaşy sesleri joşgyny zähmetiň silmez mukamy bolup, watan izidligi bilen köňülleri ornady. Bir ýerde kuwwatly kombaýnlaryň sağlaşy işlemekleri netijesinde gysga wagtyň dowamyna goşgursak altynsaw däneleriň ilkinji tonalary peýda boldy. Hormat prezidentimiň bawa daýhanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary ýokary öňürlükli tehnikalar, bol hatyl berýän tohum, döküm suw hemde beýleki zerurluklar bilen dol üpjün edilmek netijesinde akally galla şekerlenişler şu ýylda bol galla hasyny kemale getirdiler. Galla oragny gysga wagtda hemde ýetkisiz geçirmek maksady bilen bu möhüm işe hormat prezidentimiň bawa daýhanlarymyza alyp beren kuwwaty galla orjy kombaýnlaryň ýük awta ulaglarynyň ençemesi bökdönşil ulanlar. Ahal owa hyzmat önümçilik birleşiginiň ähli etrap kärhanalarynyň agdy bir işgärleri, tehnikalaryň saat hemde bökdönşil işledilmek üçin tehnikalary iş ýüzünde degişli hyzmatlary ýola goýarlar. Dawarada welaýatyň medeniýet we sunugat işgärleriniň çykyşlaryna ol orun berli. Bu ýerde belen teňlerde ýagnanan aýdymdyr saatlar hemde joşgyny tanslar. Folklor toparlarynyň çykyşlary merdana gallaçylarymyza ruhy joşgyn berdi. Bir ýerde dutaşlar toparlarynyň şerini barly bagçylarynyň ustalyk bilen ýerine ýetiren türkmen halk aýdymsallary bu çäre milli öwüşgün çaýdy. Şeýlede milli senetçiliň ajaýyp önümlerini görkezmegi, öý hojalygynaky gaq-başlar, owa hojalygynaky zähmet gurallary, kärhanalarda öňdirilen dokma önümleri oň many mazmunyny artdyrdy. Bir ýerde toy gazanlarda milli tagamlaryň durly görnüşleri taýýarlandy. Meýdanlarda ýyglanyp alynan boğdaý hasyndan emele gelen harmanlary el bilen sowurmak ýaly has gadymdan gelýän daýhançylyk diýipleriniň iş ýüzünde bir jaýdylşy täsir boldy. Şeýlede bir ýerde sportyň bir näçe görnüşleri boýunça görkezilmiş çykyşlary hasagylyk boldy. Bir ýerde welaýatyň owa hojalygyna daxily edara kärhanalaryň owa hojalyk tehnikalarynyň boğdaýyň köp hasyl berýän tohumlarynyň ösümliklere ziýan merjilere garşy ulanýan serişdeleriň çörek önümleriniň sergileri köpleriň ünsüne öne çekdi. Bir ýerde bereketli türkmen toprağının dağıtlı taganlarının gök bakça hemde durly meýwelerin hatar edilip göze gülügülü edilip goýulmagy. Şeýlede bu önümleriň senagat aýdan gaýtadan işlenen görnüşleriniň baý sergisi köpleriň ünsüne öne çekdi. Boğdaý oragına girişilen meýdana seher salymda täze boğdaý hasyndan dolan kombaýnlaryň ýükü galla daşamaklygy ýüretilen awta ulaglara goýulyp başlanan pırtatynyň hemmelerde ýürek joşturugy, göwün oturjy duýgulary oýuranlygyny bellemek gerek. Soňra awtolog kerwanyň ilkinji galla hasylyň ruhawat galla önümleriniň önümçilik toplumuna sary ýola düşmekleri ajaýyp görnüşler emele getirdi.
Dawarada sunğod işgärlerinden çykyşlary dawaranyň baýramçylyk ruhyna hassa belende götürdi. Onda bu ýa ýerine ýetirilen alytlara ýaňsalan aýdymdyr saýlarda, tanslarda hemde folklor çykyşlaryna eýsenmez bereket çeşmesi bolan tahawatly ene topramyň insan ömrüniň iň gymmatly nymatlary hasaplanýan guşgursak ak buğdaýyň hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň arkadal gahrman serdarymyň parasatly başdanlygyna halkymyň bagtyýarynyň wasfy belenden ýetirli. Dawaranyň dowamyny orak mewsüminiň ilkinji iş gününe hata patly dähme çeken gallaçy kärençilere hormat prezidentimiň adyndan sowatlar goşurly. Dawaranyň dowamyna kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalary oturdulan öňümçilik bölümlerine buğdaýyň täze hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary killi unaş, çörek we çörek önümleri ajaýyp görnüşde synan ýerleşlemizde ýatançyk majak täsirler galardy. Ýa orak mewsüminiň ilkinji gününe buğdaý oragundan boşan ýerleriň samanyny ýygnamak ýsiri bolsa, sırmy işlerine girişilmegi, vilayetde geljek ýylyň hasylynyň aladasynyň hoç şu gününden edilýäniniň gowunurjy güwanamasy boldy. Çäjiňe de bereket, ahalla bawaday xanlar.